Esselamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Bu gün näme? Bu gün näme klibe düşýäs nesip edenden münlük ýöredik onda agam nesip bolsa. Kellesi kel edil pitbull, tanaýan ýok kim bu, ony tanaýa tik tok, tik tok oň ýanynda dik dur. Surata düşme, düş tona, söz oklan bolma, mesele saçda däl, mesele kellede, gürleme ýeňseden. Gidip otyr bular, o diýýä kim bular, gyzýan bolsa gula, bu bir komediýa şou. Gaty ýatyr-a bular! Gaty ýatyr-a bular! Gaty ýatyr-a bular! Ýakup! Mündik Ýöredik! Ýöredik! Ýatyr Viva Lamur diýmesinler diýip. Production, Baka Media Show, Ermi Ermi awtoýolgada. awtoýolgada üýşüp nesip edende sýomka başladyk. Ýakup agamam bärde. Ay bularam birden ösýär, normal boljak. Salam aleýkum! Ermi awtoýolgada. Esselamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Olam tarabany okap, köftejik bişiräýin diýdi. Indi odum uje 600 gradus ýanyp otyr, köftämem taýýar. Etimi gowja edip duzlaýan. Gyzyl gurşaşyny azja bolmaly-la, sözärlere çenli diňe suw iç. Polnusty. Gyzyl biberjigim Onam narhanjy atmaly. Ine bärde-de sogan sarymsajygym. Bulamam moşny. Oý mama, takoý şas. Köfte bude delать. Moşny. Hany. Indi görersiň ýigitler. Takoýe. E, bu kelem näme deýin onda. Aý bolýa, köftäni başlaýyn. Gidip otyr. Orazalar Hudaýa şükür bekläp otyrys. Oglanlaram Bahan bu nä köftejik iýäýeliň diýýär. Menem mesele mesele däl. Daňdana çenli, sezarlara çenli näme iýjek diýse menem taýýarlap otyryn. Salam aleýkum. Esselamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Ýagýar akja gar, ýagdaý bugdaý on numara. Göräýdä. Hemme zat normal.